Aleyküm. Salam, hormatly ildeşler. Şu gün 2020 ýylyň 20 fevraly hepderiňem penşenbe güni hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýanyň platformasynyň kanalyna. Hormatly ildeşler, şu gün men siziň bilen ýürüýte bir çykyş ederim, siziň bilen bir tema seredip geçer. MHM işgär Serdar Taganowanyň Türkmenistanyň konstitusiýasyny gödük bolup biziň watandaşlarymyzy gorkuyanlygy barada biz seredip geçer. Benim men birinji bilen efiriň başynda size görkezeýin, ýani şol mesaj biziň bir aktivistimiz aldy we şu mesajy men size görkezeýin. Unutmaýyn. Ine şu ýerde ýani men tekstini okap bereýin. Eger görýän bolsaňyz, bir minut. Ine şu ýerde tekstde görýän bolsaňyz, şol Serdar Taganow näme diýär? Türkmen grajdanyň sosial mediada kommentariýa ýazmagy üçin Serdar Taganow ýagny çykyp şeýle diýär. Siz ýani mass mediada, sosial ýani ulgamlarda biziň prezidentimize arkadagymda garşy çykyş edýäňiz we siz ýani Türkmenistanyň döwletine garşy diýäňiz. Sizi jenaýda konstitusiýanyň 40-njy maddasynyň esasyna jenaýda çekilejekdiňiz. Şunu bilýäňizmi diýip ýani gowy düşündirýärler. Özem konstitusiýanyň 40-njy maddasyna ýani şoňa esaslanyp ýani biziň watandaşlarymyzy gorkudýar. Ine men size screenshot okap bereýin, näme diýär? Salam Biýijan, men Milli Hukukçulukdan Serdar Taganow. Siz TikTok platformasyna hökümetiňize hormatly prezidentimize garşy çykyşlar edip Türkmenistanyň Jenaýat kodeksiniň 40-njy maddasyna laýyklykda Türkmenistanyň hukuk awandyrýaňyz, günäňizi geçmek üçin size kömek edip bilerin. Egerde siz maňa kömek edip 2-3 tane aktivistiň nomerini ýa-da adreslerini berseňiz, sizi hökümet tarapyndan gowy astyna alar, söz berýär, jogaňyza garaşýan diýip ýazýar. Gelin biz seredip geçelim şu çykyşymyzda. Biziň sosial mediada kommentari ýazmany, erkin kommentari ýazmany hakymyz barmy? Biziň sosial mediada ýa-da Türkmenistanyň içinde ýa-da aç-açan biz prezidente garşy şuň edýän işlerine garşy diýip bilýärmi, hakymyz barmy, ýokmy? Biz sosial mediada ýa sosial ulgamlarda biz aç-açan hökümeti tankid edip bilýärmi, prezident tankid edip bilýärmi, milli lider tankid edip bilýärmi ýa-da edibilemok. Biz aç-açan mass mediada biz şular çalışjak diýip aýdyp bilýärmi, aýdyp bilmeýär. Gelin şu zatlara seredip geçelim. Egerde şul ýani MHM agenti Serdar familiýasy ýazmaçynok Serdar häzirden Taganow egerde doğru aýtsa, onda biz konstitusiýanyň esasyna ýani oň diýen zadyna ynanışmaly bolýar. Ýöne eger ýalan aýtsa, biz onu häzir düşünýärys. Unutmaýyn, şu Serdar Taganow näme diýär? Gorkuýar, konstitusiýanyň 40-njy maddasy bilen biz häzir seredip geçer we şoň esasyna sen ýani jenaýat iş edýän diýip alýar. Inni jenaýat iş edýän diýip alýar, onsoň şeý diýär. Egerde sen bir san aktivistiň adresyny, telefonyny, edýän işlerini, ýerleşen ýerini satyp bilseň, biz ýani gözüňde tutarsa saňa kömek eder we gorars diýär. Unutmaýyn. Bir adama konstitusiýa bozdurýar, biriniň üstüne ýani başga bir adamyň hususy maglumatlaryny almaly etdirýär we arkaňda durup gorars diýip ýani şantaj edip konstitusiýany bozup adama basyş edýär. Ine şuň özi eýýän şunu suwdak edip konstitusiýanyň esasyna şunu çägip bolýar. Prokuratura ýazyp, şul mesajy alyp prokuratura ýazyp diňäp bolýar. Şul adamy
ýa-ni jenayet çek bolýar. Özüň jenayet çek bolýar. Gelin biz konstitusiýanyň 40-njy maddasyna serederiň. Ine men häzir faýl çalşaýyn, watandaşlar. Ine konstitusiýanyň 40-njy maddasyna serederiň. Men hem orçosunu hem türkmençesini size düşünürüň. 42'den başlary. Ine men orçosunu amaýdaýyn, 42 ve türkmençesini aýdaýyn. Каждому человеку гарантируется свобода мысли и слова. Никто не имеет права запретить человеку свободно выражать свое мнение, а равно воспрепятствовать его распространению в соответствии с законом. Никто не может быть принужден к выражению своего мнения и убеждения или к отказу от них. Каждый человек имеет право на свободный поиск, получение и распространение информации способом, незапрещенным законом, за исключением содержащих государственной или иную охраняемую законом тайну. Ини türkmençesini okap bereyim. Her bir adama pikir ve söz azatlığı käpilindirilýär. Hiç kimin adama öz pikirini erkin beyan etmegini gadagan etmege, yani gadagan ettirecek bolýar, gorkuzyp şonuň ýalyna onu kanunly aýatda ýaratmagyna täsir bermäni hukuky ýokdur. Hiç kim özüniň pikirini ve ynam gatdygyny beyan etmegine ya da olardan yüz döndürmegine mezbur edilip bilinmez. Her bir adamın döwlet ya da kanun arkaly goralýan gaýry sırlary özüne saklayan maglumatlardan başka maglumatları kanunda gadagan edilmedik usulla erkin gözemäge, almaga ve yaratmaga hukuky bardyr. Yani haçan siz sosyal medyada komentar ýazyňyzda şu siziň ýazýan zatlaryňyz döwlet sırry däldir. Döwlet sırry näme bolýar? Şunu ýadyndan çykarmaň. Watan düşmany boljak bolsaň, sen döwlet sırryny satýan. Döwlet sırryny kim bilýär? Prezident, milli lider, kabinet ministriniň başlyklary, ministrler, emhine işgärleri. Siz şolormy? Ýok. Siz bilen ýok. Siz hiç näme saty bilen ýok, siz bilen ýok. Siz beýleki döwlete maglumatlar saty bilen ýok, ýa aýdy bilen ýok. Siz bilen ýok şonu. Şonuň üçin siz döwlet sırlaryny ýaýradan ýok. Mass media ulgumlary bütün dünýäde ofisial tarapdan etlenli adam erkin ýagdaýda şo ýerde tanqide berip ýazyp biler. Şo ýerde öz pikirini ýalňyşam bolsa aýdyp biler we şo ýerde ýa-ni beýlekler bilen diskussiýa geçip biler. Mysal üçin, ine men ofitsialny diýen her çykyşymda men DWT halk hereketiniň ýol başçysy aktivistler bilen biziň esasy duruşyň maksady şul iki sany yer ýuwdan kezzap diktator Serdar Gurban Berdimuhamedowy işten verip tutsak edip jenayete çektirecek diye ol konstitusiýany bozdy. Biz keypini aýdam ýok. Ol konstitusiýany gödök bozun üçin, ol jenayetkär bolun üçin biz şolary tutsak etjek bolýar. Şan tapawdy. Ýöne çykyp ýa-ni aýşuru aýrylmalar şoluň biz suwutnamalar bar elimizde şol konstitusiýany bozdy, biz şol jenayete çagyrjak. Çünki судебный sistemada, yani kadiyet sistemasında Türkmenistan'da olur jenayet çek bolmak sebebi Serdar Berdimuhamedov kadiyetleri belli. Senin adını ayıp bilýär, o zaman bellilen adamı on karşı etme de. Bizde azatlık yok da Türkmenistan'da. Yine şol ýaly. Indi gelin 43. madda serederiň. Näme diýär 43. madda? Ine. Häzir men orçasyna boýaýyn, bir minut. İki dille düşünýän size anhat bor düşünmek üçin bir minut. Ya Türkmençe düşünýänler bar, orçça düşünýänler bar. Durly adamlar. Şoň üçin hemmeleri düşürýärli. Yani iki dille gürlýärli, bizim käýr watandaşlarymyz bilen ok. Ine derdim. Konstitusiýanyň 40-njy maddasy. Ine men şu konstitusiýany size ýöne aýdamok derdim. Şu konstitusiýany görkezýän siz niýeden aldym men? Yani ombudsmanyň sahypatyndan aldym. Ünsüň ombudsman.gov.tn Türkmenistan'ın konstitusiyon kanunu. Yine 16. ýylla konstitusiýany bular özgörüşlik geçirýärler-de. Yine şunu, yani yine şunu 16. ýylla şu konstitusiýany özgörüşlik edýärler-de. Türkmenistan konstitusiýasy 21.01.23 tasdiklap yine täze konstitusiýa emele gelýär. Gördüňizmi? Yine şu konstitusiýada hemme soňky özgörüşlikler bardyr. Yine şuň 40. maddasyny alyp görelim. Biz serederiň näme esasında şul bolan, ýa-ni Serdar Taganow biziň watandaşlarymyzy şantaj edýär we
Yani bir kanunçılığa çağırıyor. Unutmayın. Гражданам гарантируется свобода собраний, митингов, демонстраций и других массовых мероприятий в порядке, установленным законом. Yani Конституциянын 40 статьясы гражданам гарантирует свобода собраний, митингов, демонстраций и других массовых мероприятий в порядке, установленным законом. Yine Türkmençesi Konstitusiyanın 40. maddesi yani Serdar Taganov, Yanca men görkezim sınışot. Bizim aktivistlerimiz gorkuzup cinayet iş ediýäňiz diýip bir bilmän bir maddany alýa, yani Konstitusiyanın ulum yanlış şu maddanyň esasyny adama gorkuzup ýa-ni hyzmatdaşlyga mejbur etjek bolýar. Unutmayın 40. madda esaslanýar. 40. madda näme diýär? Raýatlara kanunda belirlenen tertipte yığınakları, yığınançıkları, yürüyüşleri ve beylik köpçülüklerin çäreleri geçirmek azatlyk käpillendirilýär. Şul Serdar Taganov, Gurbanuly ve Serdar Berdimuhammedow ýaly bir sowgat. Men ýene bir screenshot görkeýin, özüňi ünsür serdim. Ine şu screenshotda şu Serdar Taganov ýa-da MHM işgäri özem kontrazvedka edip, yani daşını işleyen adam, aktivistleri koglap yürüyen adam, yani daşını işleyen adam içindekiden güçlük olmalı diye mecnarod kanunları bilmeli, yani halkar kanunları, konvensiyaları yattan bilmeli diye daşa yurtda işler, daşa yurdun kanunlarını bilmeli, birden tutulmalı yani. Yine dedim neyme geldi ya? Salam, Bibican, men milli hukuktan Serdar Taganov, siz TikTok platformunda hökümetimde, hormatly prezidentimde garşy çykyşlar edip Türkmenistanyň Jenaýat kodeksiniň 40. maddasyna laýyklykda Türkmenistany hup awantyrýaňyz. 40. madda näme diýär? Bizim yürüyüşlere, yığınaklara, protestlara dol hakkımız var. Şoňa esaslanyp bir adamy gorkuzýar. O gorgul bizim watandaşymyz konstitusiýany ýatdan bilmän soň onu ynanyp, ýa-ni gorkýar. Ine 40. maddaň maddasy laýyklykda Türkmenistan hop awandyrýaňyz günäňizi geçmek üçin size kömek edip bilerin. Görýärmi? Muny günäkärliğe o zaman men sana kömek edip bilerin diýip, ýa-ni hyzmatdaşlyga çağırýar. Ine şu men näme MHM'ni ýigrenýär. Her wagt adam alýarlar, manipulasiýa edýärler. Hiç wagt MHM itlerine inanmaň. Hormatly watandaşlar, öýüňize gelse-de MHM bolsa itdiri. Manipulasiýa edip sizi ýa-ni bulaştırıp, zat edip, ağzı ütködüp, bir karşı görüştürüp, şantaj edip, intriga döredip, şul halkın içinde iň erwet adamlar bar bolsa ine şolar. Normalde şular döwlet hukukçylygyny goramaly. Bizim halkymyz daşy ýurtda kösense, şolar halas etmeli, prezidente raportlar bermeli. Bizim watandaşlarymyz musugoda ýatyp ýörler, garajda ýatyp ýörler, narkoman bolup ýörler, çapyn edip haldynyp da gidýärler. Ürküp ýörler soýkulda. Bu zatlar döwlet hukukçylygy üçin, döwlet imiji üçin, döwlet awtoriteti üçin gaty hukukly, şoňa çäre görüň. Şolar hemmetine pasport bermeli we kömekler etmeli, Türkmenistanyň iş ýerleri döretmeli. Ine etmeli işler. Bular näme diýär? 40. maddaň, olam näme 40. madda? Seniň yürüyüşlere, protestlara, mitinglara, demonstrasiýa azatlygyň ba, hakyň ba. Şu madda esaslanyp, siz Türkmenistany hop awandyrýaňyz günäňizi geçmek üçin size kömek edip biler. Egerde siz maňa kömek edip 2-3 tane aktivistiň nomerini ýa-da adresini berseňiz, sizi hökümet tarapyndan gorgasyna alar, söz berýär, jowaňyza garaşýar. Ýamally. Ine men Serdar Berdimuhammedow ýülenýär. Şul adamy tutsak etmeli. Özem adam belli, familiýa belli. Serdar Taganov, MHM'de işleýän. Şul adam Türkmenistanyň konstitusiýasyny bozdy. Şul adam Türkmenistanyň konstitusiýasyny bilen ok, maddalary bilen ok, 40. madda diýip bize ýa-ni miting protest etmeýän hak berýän madda esaslanyp adamlar gorkuzýar. Sen hökümete garşy gidýäň diýip. Öwrediň şu zatlary. Sizem bilen zok konstitusiýany. Sizem şonu ýa-ni hiç bilen zok. Bir maddasyny bilen zok. Häzir barmak basyp, an konstitusiýanyň 3. maddasyny aýtyp berdiňiň bilen oga sen Serdar Berdimuhammedow. Ine şul häzir adam Serdar Taganov konstitusiýany bozdy. Şu mesajy alyp, şunu jenaýat çekmeli. Gaty stroşny ýagdaýda kim şunu jenaýat çekbiler? Kim şu konstitusiýany garanti? Gelin şol adamdan soraly. Sen şol jenaýat çekbilýärmi? Sen şu konstitusiýany garantimi? Sen näme bilýän?
Sen özüňi prezident diýip bütün dünýäde agzyny doldurup gurulap ýörsiň. Sen näme diýen? Sen konstitusiýany garandym ýa ýokmy? Gelin şundan diňleýin, ýani şuň aýana. Prezident saýlawlarda halkyň setlerini ogurlan kezzap kakasy tarapyndan Türkmenistanyň prezident wezipetini Sowet hökmüne alan Türkmenistanyň beýkanun prezidenti Serdar Berdimuhammedow sözsüzden aýdyberiň. Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen beýik borçlary, mukaddes we ak yürekli, hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge, Türkmenistanyň döwlet garaşsyzlygyny we beýtaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga hemde goramaga, Türkmenistanyň konstitusiýasyny berja etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukymy Türkmen halkynyň agdy birligine, onuň parahat durmuşyny goramak üçin bagş etmäge, Türkmenistanlaryň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny hassa belente götürmekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga, Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigime dawaraly kasam edýär. Yine gördüňizmi? Bir yalançy Türkmenistanyň konstitusiýasyny bilmeýän, ýöne kasamy ýanky tekst boýunça okap ýören, öňünde monitorlar bar, okap ýören adam ine şunu ýaly kasam edýär. Şul konstitusiýany bilmeýän adam näme konstitusiýany garant bolup biler? Aýdyňany. Ömrüne konstitusiýany okap görenok, bilenok, konstitusiýany bilen bolsa giýje ýatman, oho, men bir topar borçlarym bar, men halkyň öňüne ýetimini jogapkarçylygy çyk bolur, men halkyň öňüne borjum bar, şunu men jogapkarçylygy çekerler, basarlar diýip ylgardy. Çynownikleri, beýlekleri gyrardy, konstitusiýany bozsaňyz demetme. Bu näme diýär? Ünsüň ýygnak gutoran soň her wagt aýda 3-4 gözek howpsuzlyk geňeşine geçirýär. Gorkýarlar häzir. Atasy ikisi bizi aýrlarlar diýip gorkýarlar. Näme diýär? Vilayatda hemme, ýani Aşgabatda ýaşaýan hemme vilayatdan adamlar koňdaşyna diýär. Eýem konstitusiýany bozýar. Ünsüň Serdar Berdimuhammedow ýygnaklarda näme diýär? Biz şo ýerden ýa maglumat aldyk. Aşgabat şäherinde ýaşaýan ahal vilayat bolsun, beýleki vilayat bolsun, ýygyna koň diýär tutup. Bir, eýem bozdy konstitusiýany. Hiç il haky ýok. İkinci, şolar ýygyna gaýtmaz ýa şo ýerde emheme guluklar jerime salmaly, gorkuzmaly, garal şähere gelmeliler. Ramazan bayramyna gelmeliler. Eýem ýeni bir haklar boldy, ýani azat hereketlerimiz bozdy. Üçüncü bozguç. Sizden konstitusiýany sorajak ýok, men soramaly, men konstitusiýany käpili, men garandy, men sizden sorajakam, men aýdanmadyň diýip ine 3 gözek konstitusiýany bozýar. 2000-nyň içinde 3 gözek konstitusiýany özü bozýar. Şoň üçin biz bundan näme garaşýar? Korrupsiýa durur, korrupsiýa ýatar, bizde Türkmenistan gowulaşar, bizde Türkmenistan ýanky ösür. Näme garaşýar? Prezident diýip bir öz biziň setlerimiz ogurlan özü konstitusiýany bilen oga. Öz bolup dur, ýani ýygnaklarda bozýar. Onu biz bundan näme talap etmeli? Ine mysal üçin bir adam ýazmany, bozmany bilenok. Bilen şundan dissertasiýa ýazýar, bir kitap ýazýar. Ýazmany, ruçka tutmany bilen oga. Näme biz şondan näme etme? Bu näme bilýär? Kitap ýazmany bilýär, kakasy ýaly, kep çekmeni, atçylygy, velosiped sürmeni, ýani ýygnaklarda bir serýoz ýüz bilen boş baklaşkaly oturmany bilýär. Näme bilýär başga? Ine korrupsiýa diýeniňizde men size Serdar Berdimuhammedow we onuň atasy Gurban Berdimuhammedowyň soňky 17 ýylda gazanan üstünlikleri görkezeýin. Men muny edem aýdamok, muny ýani häzir birni bütün dünya gurulmasy tasdikleýär. Ünsüň. Ine görkezeýär. Ine ýörüýte Transparency International diýip bir gurulma bar. Şular näme diýär? Bütün dünýäde korrupsiýany kesitleýär. Bular bir ýüze goloy ýani indikatorlary bar. Şu indikatorlardan her toğra gelip şu indikatorlar barlar jemläp bal goýýarlar. Mysal üçin adam haklary boýunça tak, suwda ýani özüň gorap bolýam, ýok. Çynownikler sen barsaň sana diňleýärlermi ýa haklaryny sezýärlermi ýa haklar bolýarmy? 3 şeýip indikatorlar bar. Şu indikatorlar 100 san soňra gelip şonu ýani soňra goýup
adamlar pul telep olur Türkmenistan'ın içinde şu zatları biliştirip şoları atçot veriyorlar. Yön atçotda ay kanun orap bilen ok. Ine bar ya planning yanına bardım. Şundan toğradım. Şurmana şeyle cevap verdi. Konstitusiya bozuldu. Zat atçot veriyor. Bunlar şunu mıtal hükmünün aliyet ya ertikun bunlardan toğruluyor. Ne yapıp belediyenin tutnamaları var. Yine şular ne yapıyor? Şimdi kız восприятие korrupsiya. Ünit verin. Bir minut. Bir minut. Ben size görkezeyim. Türkmenistan'ı seyredelim. Yine Türkmenistan. Bir minut. Somali, Suriye, Sudan, Zombiya, Paraguay, Kamerun, Panama, Aljer, Argentina, Tunis, bir minut. Hemmetini görkezin okşum. Qara Türkmenistan men häzir şunu tuğladım göze koyan. 160-njy ýerde. Bir minut. Rossiya, Tacikistan, ine Türkmenistan 160-njy ýerde. 170 döwlet we 160 ýerde Türkmenistan. Gelin seyredelim Türkmenistan'ı. Ine Türkmenistan 17 balalypdyr 100'den. 165-njy ýerde. Minus 1 nime düşüpdir. Yani bir yılla minus 1'e düşüpdir aşağı korrupsiyada. Ön misal için 164 olsa korrupsiyada inni 165. 165-njy ýerde. Yine görelim. Yine şu korrupsiyada biz yine şu ýerde. Soňky döwletleriň arasynda. Yine şu ýerde atçot edilýär. Yine коррупция — это развивающая глобальная угроза, которая не только подрывает развитие, но и является ключевой причиной упадка демократии, нестабильности и нарушений прав человека. Yani korrupsiya adamları haklı koyuyor. Adamlar yani global ugrozu bütün dünya hop görüyor ve dine demokratiyanın ne, dine ötüşü değerli adama hop görüyor diye. Şunu biz hükman çözmeli ya sebebi nestabilность veriyor. Yani durnuksuzluk veriyor. Adam haklarını bozduruyor. Eğer biz şunu analiz edip hükümetlere rekomendasiya berip onu düzeltmese şu zatlar bütün dünyada hop görüyor deyip aydiyorlar. Это имеет решающее значение для противостояния авторитаризму и обеспечения мирного, свободного, устойчивого мира. Bütün dünyada parahatçılık saklamakta, eğer de biz şuna karşı görüşmesek, bütün dünyada parahatçılık ve durnuksuzluk bolmaýar diye. Durnukluk bolmaýar diye. Durnuksuzluk emele gelýär diye. Опасная тенденция выявлена в индексе восприятия коррупции за этот год подчеркивает необходимость принятия конкретных мер по борьбе с глобальной коррупцией уже сейчас. Biz şu zatları taptık. Bütün dünya bolup şunu karşı görüşmeli. Demek Türkmenistan'daki korrupsiya problemi dine Türkmenistan'ı değiştiler, bütün dünya hukukçuluğuna değiştiler. Şunun için biz korrupsiyan diyenmede Türkmenistan'a basışlar gidiyor. Näçe adamın haklarını bozayan sebebi yine şunu ünit görmedin de, şu korrupsiyada eğer ki yaderini bombadan satarlar, yaranı satıp başlarlar, tırıyığını satıp narkotik satıp başlarlar. Hem medat bulaşıklar bütün dünyada eğer demokrasiya bilen ötüşler bolsa Türkmenistan bir garan okot ýaly gary bir zat bolar. Şoň üçin şular hemme döwletleri analiz edip Amerika, ötün döwletleri we bar döwletleri şu indekslaryny berýär, üstüne işlendi. Ine Türkmenistanyň korrupsiýasy. Men şunu bir naglядny nimelerde görkezäýin diýdim bolýyn. Ine şu ýerde görkezip bilýän ekenim. Bir minut. Bir minut. Görkezip bilsem şu ýerde görkezeyim. Ýöne şu ýerde de görkezip bilemok sebebi ýene şu ýalat berýär. Okey. Bolýar. Indi köpleşiklerimde görkezerim, nime derseňiz görersiňiz. Indi
Men näme diýen şunuň esasy gazanan üstünlikleri korrupsiýa. Korrupsiýa bolmasa Türkmenistan ötüşe çalt giderdi. Näme korrupsiýa mele gelýär? Näme korrupsiýa garşy Serdar Berdimuhammedow, Gurban Berdimuhammedow güreşýär. Täze diktaturaň fundamenti korrupsiýa. Korrupsiýa bolmasa şular ýykylýar. Näme korrupsiýa bolmasa ýykylýar? Sebäbi bular kanun esasyna halk bilen güreşiň, halka güreşiň diýse, kanunlar olar mümkinçilik berenok. Hökümet kanunlar bozmaly bolýar. Kanunlar bozmaly bolanda gadagan, bolanok, öyle beýle sözler ulan ýa-ni halka basışlar edýär. Şonunam korrupsiýa dörýär. Gadagan, görkezme we bolanok diýse, adamlar näme diýär? Korrupsiýa etdirip, ýa-ni pul berip, şonu çözmeli bolýar. Ondan bular göllerini geçip goýarýar, kanun esasyna etmeli zatlar. Şu ýaly korrupsiýa dörýär. Diňe ondan näme? Bir topar şu ýaly elementler korrupsiýa dörýär we korrupsiýa diktatorlygyň fundamenti bolýar. Haçan bir demokrat sistema geçenmede açyk saýlawlar bilen her 4-5 ýylda prezident saýlap duranmyzy korrupsiýa bolar elbetde. Ýöne oňa diňe prezidentlerle hemmämiz görüşýär. Ýagny çopanam hat ýazsa prokurator ylgak edip derňär tapta tutup gider. Neşe edip hemme ýerde hemme gatlykda horizontal, vertikal gatlykda görüş bolar. Jurnalistler, adamlar, prokuratura, jemgyýet gurumlar, partiýalar, hökümetiň ýönetim komissiýasy, o zaman hemme ýerden güreş bolar bolun. Adalar, ýa-ni 100%-dan ýeti 1-2% bolar. 100%-dan onu ýok etip bolmaly. Ýöne peseler. Diýmek, sen çağaňy Aşgabatda ýa-da Lewamyň ol kerkiden awada goýup berseň, öz ýaşy 16-18 ýaşy poýda minip gidenine bark gel, diňe alyp gelip ýydan aýdanyna hiç kim ellemedi, gaýtyp on kanunyň haklaryny gorar. Diýmek, konstitusiýa işler, diýmek kanunlaşar Türkmenistan. Ine biz şonu etdiler. Türkmenistanda kanunlar işler yani. Türkmenistanyň konstitusiýasy Türkmenistanyň iň esasy kanundur. Şu kanunun esasyna döwlet, hökümet, halkyň aragatnaşyklar, halk döwlet bilen aragatnaşyklaryny, döwlet bütün dünýä aragatnaşyklaryny şu konstitusiýaň esasyna gurulýar. Şu bolmasa bespredel bolýar. Ine şoň üçin şu biziň esas kanunumuz. Şol kanun bolmasa, ya şunu ımtırmasak, ya şonu biz etmesek, onda bespredel bolýar. Döwlet ýok, kanun işlärnok, hiç zat ýok. Men her wagt aýdandym, bizde döwlet ýok, bizde hökümet ýok, bizde banditler bar, konstitusiýa bar ýok, hiç zat sertmen basýarlar. Şoň üçin biz şularyň hemmesini aýyrmalylar, täze ýol oýmaly. Ýa-ni Gurban bilen Serdar aýyrsak, ataly ogly. Onu özem düzelýär, köp zat eýem düzelýär. Täze ýa-ni öküm maşeniklarda ýa-ni wagt berýär, düzeliň, düzelmeseňiz häzir gidersiňiz diýsek, ýa özüňiz gitdiýseň, olam ýa özü gidýär, ýa-da düzelip işläp başlaýar. Ine şunu ýa-ni täzeden переформатирование государства diýilýär. Biz şunu geçmeli. Indi ýalňyza men düşündürdüm. Serdar Taganow, MHM şäheri Serdar Berdimuhammedowyň bizim pulumuzy şonu tutup bize kömek etmeýäne, ýa-ni alan adamy kontrakt boýunça MHM şäheri bize kömek etmeli. Bizi şantaj edip, yalan aýdyp, allap, şantaj edip, gorkuzyp bize garşy işleýän men suwd etdim. Indi Serdar Berdimuhammedow şoňa egerde hakyky prezident bolsa, ýa-ni konstitusiýaň käpil bolan bolsa, onu hökman suratda işler başlanmadan götürüp koyup, şunu hiç yere iş almadı ýaly etmeli. Näme? Sen MHM'de işlerde juridik düşünjen güçlü bolmaly. Konstitusiýany 5 barmak ýaly bilmeli. Yani sen o ýerde kasam aýdýan. Men Türkmenistan döwletine, konstitusiýasyna, halkyma hyzmat etjek diýip aýdýan. Ne konstitusiýa hyzmat edýär, ne halka hyzmat edýär. Halka we konstitusiýaga garşy gidýär. Hançä ereler? Ine häzir görür Serdar Taganow işten aýrylýarmy? İşten aýrylmasa, onu Serdar Berdimuhammedow dolu korrupsiýanyň içinde şoň atasy korrupsiýaň we korrupsiýany saklap duran fundamenti. Biz şunu hökman aýyrmaly bolmaly. Aýyrmasak bolanok. Indi men size ýene bir näçe kanunlary göküjek bolýan, konstitusiýon kanunlary, şoňa ünsüriň hormaty watandaşlar bize gaty wajyp şular. Ine men bir näçe maddalar belläp aldym, sizin bilen görürýärler. Ine 42-nji madda. Her bir adama pikir we söz azatlygy käpilendirilýär. Onu aýtdym.
Inni başından başlayalı sebebi şu zatlar bize hükman gerek İETİR, MHM, itleri bir zat diýende yüzünü vurun. Yüzünü aydın. Konstitusiýany okudum yok. Öwrenine gel. Häzir wagtym alma, men wagtym yok. San konstitusiýa öwretmäne. Ine 3-nji madda. Konstitusiýanyň 3-nji maddasyny bu görýäňiz. Men size okap bereyim. Ýene bir her gede gaýdym. 3-nji madda. Türkmenistanyň öz yktyýarlygyny halk tarapyndan amala aşyrýar. Diýmek, Türkmenistan döwleti halk tarapyndan ýani kontrollukda saklanýar. Halk döwlet häkimetiniň ýeketek göz başydyr. Halk döwlet häkimetine ýani bize gulluk edýän adamlar, MHM, ýanka biz göz başy hökmüne seretmeli. Ýalnızca şol Serdar Taganow bize hat ýazan bolsa, biz şoň ýani göz başydyr. Biz şonu tutup elinden tutup prokuratura etmeli. Ya da prokuratura ýazýan, ine men şuraya mesaj aldım. Şunu çäre görün. Konstitusiýany bilen ok, maňa naýez edýär, meni häzir şantaj edýär, meni gorkuzýar, maňa bir topar zat etdirýär bir kanun, çäre görün diýse, şunu tutsak edip kabinetinden alyp gitmeli prokuratura. Ve Serdar'ı daklat etmeli. Biz bir konstitusiýa bozýan MHM'ni tuttuk diýip. Konstitusiýany bilmeýän, bozýan bizim grajdanlarymyza, ýagny batışlar edýän adam tuttuk diýip ýa-ni şu daklat etmeli, raport etmeli. Türkmenistanyň halky, ine 3-nji madda diýelim. Türkmenistanyň halky öz häkimetini gösköni ýa-da wekilçilik edalynyň üstü bilen amala aşyrýar. Diýmek, biz Türkmenistany dolandyrýar ýa gösköni ýa-da häkimeti saýlap, prezident saýlap, olam öz işlerini saýlap, şolara wagtlaýynça ýani jogapkärçilik berip, hak berip Türkmenistany dolandyrmagyna biz mümkinçilik berýär. Ýöne istendik wagtda biz şol haklary alyp, jogapkärçilik alyp, öýümizde alyp bilýär. Köşküňe baryp, protest etmäne doğru hakymly var. Köşküňe baryp 250 000 adam, ýani 250 000 adamyň pikirini alyp, biz prezident çalyşyp bilýär, biz atalygyny tutturup bilýär, biz ýani konstitusiýany çalyşyp bilýär, biz istendik adamy, istendik kanun bozan adamy tutturup bilýär. Biz Türkmenistany täze ötüşe goýup bilýär. Ne şoň üçin biz her wagtda diýär. Köşkün öňüne barmaly, wagtdan hökümet ýani ele getirmeli we biz şolary tutmaly. Konstitusiýany bozýan, gödök bozýan, konstitusiýany işletmeýän Türkmenistanyň içinde atalygyny tutup jenayet çekmeli. Kim şolary gollaýan bolsa şolary tutmaly. Halkyň hiç bir böleginiň, hiç bir guramanyň ýa-da aýry adamlaryň döwletde häkimeti elime haky ýokdur. Unutmaryň. Halkyň hiç bir böleginiň ýa aýry adamlaryň, ine Gurbanly Serdar, aýry adamlar öz tohumjogy bilen 2006-dan bäri hökümet saklap gelýär. Bize ýolum bernoklar. Ine 3-nji maddanyň esasynda biz şolary tutsak etmelini. Olaryň haklary ýok bu ýaly. Açyk saýlaw geçiren ok. Falsifikasiýa edip öz-özlerini bellýär. Prezident ölen ýagdaýynda, ýani halk maslahatynyň başlygy Gurbanly wezipany eline alýar. Ol ölen ýagdaýynda bu wezipesini alýar. Bular bir-birine futbol oýnap ýörür. Dogry konstitusiýa bolup gelýär. Indiki maddany okap bereyim. Ýani 4-nji madda. Türkmenistan jemgyýetiniň we döwletiň iň ýokarky gymmatlygy adamdyr. Garar şu döwlet adam üçin işleýär. Bizim üçin işleýär. Bizim halkymyz üçin işleýär. Iň uly gymmatlyk. Bu tarapda Nevit Gaz bolsun, beýleki bolsun, iň uly gymmatlyk adamdyr. Adamlar öldü. Uragan öldü, müňe adam. Hani ol haramzada bagşlanç söze Gurbanly Berdimuhammedow gitara çalyp solo konsert ýaköşdi. Ertesen pasolary çağırıp pastor edýär. Unutmaryň. Bizim vatandaşlarymyz arag içip öldü. Zehirlenip öldü. Türkiýede 55 adam. Gurbanly Berdimuhammedow prezident näme diýär? Gadagan şolary getirmek. Şo ýerde görgüler jaýlandy. Doğun anlaşları görmem bilmedi şolary. Soňky ýolundan. Indi bolýa ol. Indi Serdar geldi bolýa häzir üýt köşkler borda at bor. Ine şul öldü. 30'dan uğran adam öldü. Onun belli yok. 200 mi 30 mi danızı scratch'in. Hani Serdar Berdimuhammedow aýtdy mı? Men gynanjym bilýän ýa ýene orada diýdin. Aýtdy mı? Ýok. Orsiýetde bir döwletiň, ýurduň, dünýäniň o tarapyna bir öläýse hat ýazyp, ýa gynanjyny bildirip prezidentlere men ine
şuraya demokrat, men şuraya adamçılığım var. Men adam ýaly, menim siz ýaly gynançylygy bilir ya. Türkmen halky ölse hiç tanımaydın o. Onu yalan Türkmen halkyny ýigrenip bolmaý. Eger biz ýigrenýän bolsa, näme gerek bize ol? Yok bolsun gitsin. Ya biz şunu tutup yok edýär. Kanun esasyna. Ya da yok bolsun. Ya ne doğru mu? Ne doğru olsa yazın komentariyada. Şimdi 4. madde. Adamı gollamak ve ona hizmet etmek döwlet häkimetiniň edarlygynyň baş wezipesidir. Yani bize hizmet etmek, bizi gollamak baş wezipe. Yani Serdar Sagarys näme diýär? Bir stasiýany alýar. O stasiýa bize hakları ile protest etmeyene. Şunu esaslanıp sen bizim döwletimizde hop awandyrýan ve seni yani biz cezalandırmaly ýöne sen cezany yani cinayet işin geçip biler. Eger de sen iki adam satsan. Ütgör. Muň itdigine. Bir jana kanun bilen alýar. Olýar kanun ýok, olýar madde ýok. İkinciden yani şunu bir kamçılık ettirýär. Bir kamçılık mecbur ettirýär gorkun. Ine adam gollamak ve ona hizmet etmek döwlet häkimetiniň edarlygynyň baş wezipesidir. Yeni bir konstitusiýanyň bolýar. 4-nji maddan bolýar. Gördüňizmi? Serdaram şeýle Berdimuhammedow. Eger de bizi gollamaly bolsa Türkiýede ýa-da başga döwletde bizi gollamaly bolsa Serdar Berdimuhammedow niýe sen? Sen prezident diýip özüňi manka ýaly bütün dünýäde ılan edip diyorsun. Kasam aýtdyň. Hangi sözleriň? Näçe sen şol ýaly ýalançy? Gelin size yeni bir dinleýin şoň kasamny. Sebäbi biz şonu dogry bilmeli, şoň näme edýänini. Prezident saýlawlarda halkyň setlerini ogurlan kezzap kakasy tarapyndan Türkmenistanyň prezident wezipesini Sowet hökmüne alan Türkmenistanyň beýkanun prezidenti Serdar Berdimuhammedow sözsüzden aýdyberiň. Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen beýik borçlary, mukaddes we ak yürekli, hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge, Türkmenistanyň döwlet garaşsyzlygyny we beýtaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga hem-de goramaga, Türkmenistanyň konstitusiýasyny berja etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukymy Türkmen halkynyň agdy birligine, onuň paragat durmuşyny goramak üçin bagş etmäge, Türkmenistanlaryň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny hassa belente ötermekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga, Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigme dawraly kasam edýär. Türkmen halkyna dogruçul ve dogry hyzmat etjekme kasam aýýar. Siz kime hyzmat edýäňiz? Siz Putin'e hyzmat edýäňiz? Siz öz maşalaňyza hyzmat edýäňiz. Ýöne bizim halkymyza hyzmatyňyz ýok da görem de biz. Eger hyzmat edýän bolsaňyz şol Serdar Taganyny siz tutsak etmelidir. Telewizorda görkezmeli. Ine şunu ýaly bizim halkymyzdan opozisiýa bolsun, ol bolsun, bu bolsun tapawy ýok. Signal geldi. Şu signal esasında ine biz allyk. Ine Serdar Tagan sen jogap ber, emheme işgär bolup, jurist bolup, konstitusiýany bilmeýän 40-njy madda esaslanýan aýdyp ber şo maddan bilmesen prezident okap bermeli şoňa we sizi tutsak edýär. Siz bizim halkymyza basışlar edýäňiz, alýaňyz, tutsak edip edýär diýseňiz, ine halk arkaňyza düşer. Halk size garşy protest etmeli, arkaňyza düşer. Ine men size elinize açarlar berýän. Näme döwlet donandyrmaly? Näme halkyň ynamyna girmeli? Siz şonu mecbur, siz şonu kasam aýdyp bütün dünýäde men şonu etjek diýip boyun aldyňyz. Näme boyunlukdan gaçyrýaňyz? Ine mysal üçin iki adam durmuşda ýörýär, bir aýda arkyn bol, sen maňa haklaryň jogapkärçiligiňi ber, hemme pullaryň ber, hemme baýlygyň ber, men jogapkärçilik alýan, seni maşgalaňy arkyn saklan diýip boyun alýar. Erteki günem şoň pullaryny, şoň hiç baýlyklaryny bermek gaýtyp emheme uradyp şonu başlaryp gorkudyp vurup saklap otursa ona dost bolýar, düşman bolýar, düşman. Ine şu ýaly bizim öz haklarymyzy,
jogapkärçiligimizi, tebi baýlyklarymyzy şuňa ynanyp berdik. Bulam inni öz ýürüýte guramasyny, ýani MHM guramasyny diňe öz wagtynda işledip, bize basışlar edip, bizim baýlyklarymyzy olup şoňa töläp, bize basışlar edip, bize garşy görüşýär. O zaman dogatma şo prezident bizi. Bizim käpilimiz mi? Konstitusiýanyň käpili mi? Kim şol? Düşman. Türkmen halkynyň birinji düşmany Serdar Berdimuhamedov, ikinji düşmany Gurbanly Berdimuhamedov. Men size şol misalda suwd etdim. Serdiň Watan programasyna. Eger 3 günne Serdar Taganow tutulmasa ine signal gitdi. Gurbanly we Serdar Berdimuhamedov bizim çykyşlarymyzy görýär. Analiz edýär MHM bilen. Ine signal. Näme edýär? Görürsüňiz. Hiç da. Gaýtyp çagyrýar da akyn bolun, arkaňyzda men dur, konstitusiýanyň käpillen, men sizin käpiliňiz. Konstitusiýa seretme, ýok bolsun konstitusiýa, halka da seretmeň, öýlüriň batyş edin diýip. Serdar Berdimuhamedov Aşgabatdan bar vilayet adamlary, vilayetde ýaşayan adamlar goýýar, şol ýerine gelmesin diýip MHM tapşyryk berýär. Häzir şäher boşaltmaly, adam üçe tutup alyp gidin diýär. 2 adam üçe tutup alyp gidin diýär Aşgabatda. Gorkýar. Bu gorkýar, kakasykysy. Her da etjek bolsa, ýani şol adamlar öldürmelen bolsa, öňüm öldürip ýören adamlar bular. Aýallary zorlap, bir ýaşgylar zorlap öldürip ýören adamlar. Ine Serdar Berdimuhamedov aýaly bilmeýär şu zatları. Sizin bilen agşam bolanyň aýal gyýlary zorlap öldürip ýören adam şol gözüňe getirmiş şunu. Siz bilmeseňiz bütün halk bilýär. Biz onu aýdyp geçdik. Gurbanly Berdimuhamedowyň aýaly, oğul gerek. Olam oğul gerek, bulam 2 sany oğul gerek aýdýan. Siz şol öz äriňizi agşam göreningizde gözüňiňi ýadyňyna çykyrmaň. Şol adamlar ýaş gyýlar zorlap öldürip gelýärler. Ýitirip gelýärler. Şonu ýadyňyzdan çykarmaň. Men o ýerde siziň maşgala awdançylygyňyzy, maşgala ýani arasyçylygyň gurruna edemok. O ýerde hapalyk siz şonu göreningizde şonu ýadyňyzdan çykarmaň, biz bilýänler. Şoň üçin hem jinayata çekiler şol ikisem. Suwutnamada suwutda oturursyňyz, siz hem şonu görürsiňiz gözüňiz bilen. Ağlasaňyz hem halk ýani görüp, hemme halk görüp köçe çykmyrsyňyz. Inanyň, köçe çykmyrsyňyz. Ne şu ýaly ikisany zulümüň siz aýallary. Ýene ýyny dowam edin, in 4-nji maddanyň ýyzy. Her bir raýat, ýani döwlet her bir raýatyň öňüne jogapkärdir. Ýani MHM, Serdar Taganow jogapkär adam bizim öňümizde bizi Allah batyşlar edip, bizi ýani biýdüzgünçilik itelýär. Döwlet her bir raýatyň öňüne jogapkärdir we şahsiýetiniň erkin ösmegi üçin şertler belirtmelidigini üçin edýär. Ýani şahsy sosial mediada çykyş edýär. Şoň ýani erkinligini saklamak üçin şol jogapkärlik üçin etmeli. Bu bolsa gaýtyp bir kellese gelen maddany aýdyp, batyşlar edip, hop salyp, gorkudyp şol adama ýani allap biýdüzgünçilik etýär. Şu Serdar Taganow. Men ýalnızca mesasyny okudum ýürüýte. Üçin edýär, raýatyň janyny, at awraýyny, mertebesini, azatlygyny, şahsy eldegirmeliligini, tebiği we aýyrbalmaz hukuklaryny goraýar. Ine men MHM itlerine, polis terroristlerine aýdýan. Siz bizim haklarymyzy gormaly. Biz sizi wagtlança işallyk bizim pulumyzda da tölenýär. Gurbanlyň pulu näler? Gurbanly tebiği aýlyk satyp, opşy bizim gelýän pullarymyzy size töleýär. Ol tölen ok bizim pullarymyz. Näme siz bizim ine 4-nji maddanyň esasynda bize hyzmat etmeli, bizim erkinligimizi, awdançylygymyzy, haklarymyzy gormaly adamlar, siz bizi gaýtyp batyşlar edip, ýani näme diýäňiz? Näme sebäpli? Hormatly ýyleşler, ine öýüňize MHM gelene ýa MHM arana ýüzüne urun. 3-nji we 4-nji statýany okudyňmy konstitusiýa? Şu 2 statýany bilseňiz, özüňizi gorap berersiň aýdyň ýüzlerine. Samsyklar bilmeseňiz okaň, bolmasa ýazyp alyň da jüýüňizde saklaň. Men size okap berin, okap berin şoňa. Ay ýok, o konstitusiýa seretjeklerlikde onu üýüşüp biz ondan ýa ýargalmaly, ýa da şolary haýyş etmeli. Ine konstitusiýanyň şu 3-nji 4-nji maddalaryny bular bozýarlar. Bular 1972-nji ýyllaky umumy deklarasiýa adam haklary we şonuň syýasy we grajan haklary boýunça deklarasiýany bozýarlar. Ýüzümize şey diýerler,
bize yarak almasak ya da siz bize yarak vermeseniz ya da siz bizi gorap Türkmenistan'ın içinde konstitusiyanı yürütmeseniz bu atalığı bizi yani ikram zulüm bizi katastrofa etti deyip bizi yüzünüp bilýär. Ine? Şoň üçin aýdyp başlan, şonu ýerine ýetirmedi, başga ýol bardyr. Her wagt ýollar bardyr şolary ýa-ni ýerine goýmany. Yaragly bize neme diýärmi? Tutup alyp gidýärmi? Ýa yaragly şoňa jogap bermede ýolumuz bar. Olam hakyky ýol, hakly ýol. Indi her bir 4-nji maddan okuyan. Men size görkezýän şonu okamda, siz özüňiz görür ýaly. Her bir raýat konstitusiýa we kanunlar bilen öz üstüne yüklenen borçlaryň ýerine ýetilmegini üçin döwletiň öňüne jogapkar. Ýagny bizim şu konstitusiýada bolmaly zatlary jogapkarçylyk hökmüni alýar. Mysal üçin 4-nji madda eger bolsa biz grajdan hökmüni hökman şonu prokuratura ýazmaly. Bizim borjumuz şol. 3-nji madda bolsa bizim borjumuz prokuratura ýazmaly. Seredin. Serdar Berdimuhamedov häzir şol Serdar Taganow boýunça, M-Hamishkar boýunça hiç zat etmese bizim borjumuz prokuratura ýazmaly. Biz ine mesaj goýduk, YouTube'da goýduk, bütün dünýäde goýduk. Şunu ýa-ni bütün dünýä bilýär, Serdar Berdimuhamedov çäri görmedi, Serdar Berdimuhamedov garşy çäri görüň diýip ýazyp bilýär prokuratura. Şolar ýüzlenmeli, çağrış etmeli. Serdar Berdimuhamedov prokuratura bermeli, düşündürüş bermeli. Eger düşündürüş berilmede onu ýa-ni suwda ýüzlenip ýa-ni suwda şunu çäri görmeli. Ülkerin düşündürüş berilmese ya berse prokuratura bize jogap bermeli. Sizin işiniz boýunça prezidentden toğraly jogap berilmeli, muny suwda çözmeli, bize berýär, biz suwda berýär. Ine on kanun ýollary şol. Ine şu ýaly. Ýene de bir statýa bar, men köp statýalar ýazyp aldym. Ine kim ýazjak bolsa ýazyň. 3-nji, 4-nji, 5-nji, 8-nji, 13-nji, 17-nji, 22, 25, 26, 27, 28, 34, 24, 42, 43, 44, 45, 60, 65, 66, 68, 125. Şoları siz bilmeli. Men bir-birden ýa-ni düşünüp başlan. Şu men 3-nji, 4-njini we 42, 43 aýtdym. Inni beýliklerim aýdan ýöne şu ýerde bir bu statýa bar, şunu size düşündürjek. Ine ýalňyşmasam 125 statýa. Häzir size şunu düşündireyim. Hem bir minut. 125 statya Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlarynyň umumy sanynyň azynyň 3-den 2 bölüginiň teklibi boýunça ýa-da saýlaw hukugyna eýe bolan raýatlaryň azynyň 250 mümüsiniň teklibi boýunça ähli hak salşygyny geçirmek bardy çözgüdi kabul etmek hukugy Türkmenistanyň mejlisine geçirildi. Ýagny 250 000 adam biz 250 000 adam ýygnanyp biz gol çekip mejlise siz referendum geçirin diýip aýdyp bilýär. Biz Türkmenistan prezidentine ynanjak saýlawy täzeden geçirin diýip aýdyp bilýär. Şular mejliste şol soragy seredip karar çykarmaly. Eger karar çykarmasa biz özümüz üçin mejlis hem ýatyrýar, prezident hem ýatyryp bilýär, öz kararymyz bilen. Yani şu haklar bize bütün dünya adam hakları goruyan jarnama bize ruhsat berýär, bize 1972-nji ýylyň adamlaryň grajdan we syýasy haklary boýunça deklarasiýa, ýani Türkmenistan şu kanunlara, şu ýani konwensiýalara gol çekdi, şolar bize ruhsat berýär. Türkmenistanyň konstitusiýasy şu Türkmenistan gol çeken konwensiýasyndan aşağıda. Olar ileri tutulýar. Şonuň üçin biz ýani şuraya esaslanyp bilýär. Indi men size bir näçe ýani video görkezýän. Näçe men size görkezýän seredin vatandaşlar. Ine şu videoňy ünsüriň. Şu video Türkmenistan ýani Russiýada ýazyldy. Russiýa bilen Ukraina arasynda uruş gidipdir. Ve şonu da Ukraina adamlar Moskwada ýani ploşetde Moskwa ýani ploşetinde çıkış edip Ukraina çöprak diýip çıkış edýärler.
Ünsüň şöyle bir teker plakat bilen çyksaň basyp alyp gidýärler. Gorkman çykyş edýärler. Sebäp haklary bar. Öz ýanky öz haklaryny ulanýar. Ünsüň biz protestde çykyp bilemdik. Sen düşman ýurtda ýanky adamlar näme diýär? Слава Україні! Героям слава! Gördüňizmi? Moskwada ploşetde Rossiýa Ukrainany uruş edip dur. Täkel bir Rossiýan goşunlary boýunça ýa Ukrainany gollap bir çykyş etdiň, bir basýalar şunu çykyş edýär. Gollap. Olar bizden gahramanrak ýa biz gorkak bu mesele del. Biz şu zatlar pikir edemiz. Biz pikir etmeli şu zatlar bizim hakymyz, bizim ýanky konstitusiýanyň jogapkärçiligimiz, adalatlygy, kanunçylygy gorumak bizim jogapkärçiligimiz. Ine men size başga bir zat görkezýän. Ine Amerikan prezidenti, ünsüň. Şuňa Amerikan telewiziýasyna tanqid edip, prikol tutup, ýanky şuň edýän işleriniň kemçiliklerini görkezip tanqid edýärler. Näme şular eline tutup basap gidýärler diýär. A biz YouTube'da komentariýa ýazsak, eýem döwlete garşy bir hereket edýär. Döwlet bilen Gurbany Serdar Berdimuhammedov bir zat däl. Olar wagtlaýynça gelen adamlar, watan bilen Gurbany Serdar Berdimuhammedov bir zat däl. Olar wagtlaýynça gelen adamlar. Egerde Serdar bilen Gurbany Berdimuhammedov ölse, näme watan öldügi bolýarmy? Elbetde ýok. Şoň üçin watana garşy görüşýän, watana garşy hereket edýän ýalan emheme güjüklerini tapan gurun ol. Hakyky beýle däl, hakykat. Biz öz ýurdumuzy awdanlaşdyrmak, adalatlaşdyrmak, kanunçylygy üçin jogapkärlik görüşmeli. YouTube'da sen şonu ýazanda, sen jogapkärçilikli görüşýän, şonu ýanky adalatlygy, kanunçylygy, edepçiligi saklamak üçin sen kemçilikleri ýazýan ha. Ýani dorum, onda gel kemçilikleri ýazmalyň, arkadagy şöhrat, alawaly Serdar şöhrat, arkadagy alawaly şöhrat diýip ýazýan. Gyýran. Türkmenistan näme bolýar? Bütün dünýä üstüne güler. Häzir mulkdur. Häzir inte bütün dünýä azajyk Türkmenistana awry berýär. Diňe türkmen halky üçin. Şular hemmeti el çarpanok, şularyň arasynda bir ýanky ýita adamlar bar. Şularyň ýanky diktator ýigrenýär diýip bize Türkmenistan döwletini ýanky hurmat goýýarlar. Eger hemmemiz el çarşak bizi hazam etmeýärler. Inanyň şonu. Hiç ýerde hazam etmeýärler. Biz dinlemeýärler, depip geçerler. Ýanky stroýkada, o ýerde, bu ýerde bolsaň türkmen goýsana ýallak, bu torun ýallak diýerler. Häzir diňe çynowniklar ýanky Pampers ýaşylar, MHM polis ýanky Gurbanyň kabinet ministri, korrupsiýon hökümeti el çapýar. Bir topar ýallaklar ol aýdymçylar, olar edýär, ýöne olar türkmen halky däl. Türkmen halky gaýrada dur. Türkmen halky eden ok. Ine şoň üçin intek biziň awrymyz bar. Eger bizim şonu et başlasak, gyýryp arkadan şöhrat, alawaly Serdar şöhrat, way jan sag bolsun, parahat asman saklap dur, parahat asmanyň aşagyny biz ölüp dur. Ýöne muny hiç kim gören ok. Sag bol alawaly Serdar diýip ýazýanlary men aýna aýdýan. Şeňi üçin bütün dünýä üstümizden gelýär. Eger bir erkek namusly, ýa bir türkmen aýal, hakyky aýal, namusly, edepli bolan bolsaňyz, siz ýazmarsyňyz şu komentariýa. Zulümü gollap bütün dünýäde wasp etmerdiňiz. Ine terdiň näme diýär? Şu Trump boýunça näme diýär şu adam? Monday, start job. Tuesday, watch TikTok. Wednesday, back to job. Thursday, meetings, give some orders, tell his staff, make meetings shorter. Friday, talk about the border, yell fake news at the reporters. Work then golf, then jump on plane. Note to self, learn VP's name. Work then golf, make junior caddy. Call to Fox News, call to Vladdy. Hire then fire, then invade Canada. Way too cold, trade it for Panama. Hire then fire, then invade Greenland. Boring, trade it for New Zealand. Golf work, golf 10 on a roll. Work golf 10, work TikTok scroll. First week over, thank the nation. Second week, time for vacation. Ine şulardan ýanky Trump'yň idiotlugyny görkezýär. Birinji gün bu kanun bolýar, ikinji gün TikTok ýa üçüncü gün TikTok açýar. Dördüncü gün bir minut. Dördüncü gün Gollandiýa neme ýanky Grenlandiýany aljak bolýar. Beşinji gün Kanada neme goýýar. Altıncı gün bir samsyklygyny ýanky görkezýär. Näme şunuň üçin muny tutup gitdiler efirden.
efir geçirip bu şowuna bir topar adam ýazylyp, goşulyp, gülüp, öýünün içinin ýa-ni erwet energiýasyny Trump garşy çykarýar-da aç köşüş ýa. Şu ýaly adam bolýan. Bizde barmy şu zatlar? Ýok. Sen hökümetiň näde olduğunu gaharyň gelse, öz içiňe alyp rak bolup ötdüň. Biz oraya zat ýok. Muňa amortizasiýa diýilýär. Jemgyýetiň hökümetiň ýalňyşlaryna amortizasiýa diýär. Tanqid edenler, tanqidçilary görseler, aç köşüşýärler. Ine men Trudovaya Rossiya diýip bir nimede Elmar bilen çykyş etdim. Orsetden oğluna jaň edip Murada köp taňyakatyny edýän işler üçin hakykat aýtdyň. Biz düşündirip bilemdik ine sen efirde bu mazal düşündirdin. Bizim awrymyz galdy. Akasy Türkmenistandan bir edepli, bir düşündirip bilen adam bar ekeni ortada gördi. Bizim awrymyz galdy. Sag bol diýip aýdýarlar. Ine şu men çykyşym Rossiýadaky adamlar açyk içiniň stresslerini ýumşatdy. Ine şu tanqidler şoňa getirýär we hökümet egerde akılly, edepli, paýhatly halkyň saýlanyny bolsa gurkurdy. Ey, halk meni tanqid etdi, men şunu etmedem, erti men kakarlar diýip ılgardy. Biz bular saýlandyk. Bu Putiniň itleri. Bizim ýanky ýoluşlarymyz däl. Öldür çoň üçin güjükli, itli, eşekli, atly gezipýorlar, velosipedli. Bu ýanyna halk bolmaly adamlar bular bütün tebigat ýanky tebigatdaky ýawany ýa-da ýawanlyal zatlary ýanyna tirkäp üstüne minip zat edip bütün dünýä gülüp böyle. Ine ýanyna halk bolmaly. Çağajyklar, ýaşlylar, maşgala gelip внезапно ýa bilmän birde bir günü maşgala gelip sormaly, näme problem bar? Näme boldy? Näme boldy? Bolýa çözer. Goňşy maşgala bir 5-6 maşgalany terip, şoň üstüne buyruk berip derhäw düzeltmeli, her etraplara we vilayatlara gidip çykmaly. Bular näme diýär? Maşyny gelenine gizlenip gelýär, ahrana goýup birden bular ataýmasyndan öldürämesin, halk öldürämesin. Bu ýolly bolsa kakasy ýanky ýa köşkde ýa o ýerde kreslany gorap oturýar. Oglum bardyňmy? Indi men ýanky ýörep bilýän, howa sen ýöräberini, men bardym. Bu ýan köşkde orny saklaýar, stuly, bu bolsa hereketler et başlaýar. Şu bir-birini ýanky wagty we metod edip hökümetde öýlerini saklap gelýär. Bular döwlet saklanoklar, öýlerini saklap gelýär. Yani şu ýaly iksany neme? Men TikTok'um alyp barýan, kim TikTok'da bolsa görürler. TikTok'dakylar soragyň bolsa ýazyň, men häzir efir uturup soragyňyza jogap berin. TikTok gelip bilersiňiz, Murat Kurbanow diýseňiz, TikTok'da men çykýan. Kurbanow MK çıkar şöyle men tap bilersiňiz we soragyňy ýap bilersiňiz. Indi men indiki videomy öküdin, ünsverin. Şu video. Ine şunu prikol diýersiňiz, ýöne şu ýaly video edibem Trump'ın üstüne gülýärler bolýan. An Trump kimi basdy? Kimi tutdy? Ünsverin. Serin şunu? Ine Kanada'da Kanadadan ýanky IC Trump'y howlýar. Serin. Näme ine şu videony goýan adama ýanky CRU adamy jaň edip seni ýanky näme derse taň garşy çäriwer. Sen o konstitusiýaň plan nämesin bolýan? Sen ýanky maňa 2 saat şu ýaly video goýanlar tap ber. Trump'a garşy görüşýänler biz bolmasa sen jenaýata çekersiň. Ine eýder bedir ýazylýan. Ýok. Şunu ýazanna derrew muny efire çykar, bütün dünýä ýanglantyryp, şonu tutturup goýberýärler. Bizde näme? Bizde görgül halkym, aktivistler şo zatlar bilen. Aktivistler ýanky näme etjegini bilen, kanun bilen. Biz kanuny ýapyşmaly, şu konstitusiýaga ýapyşmaly, goýbermeli. Ona diktator dürümýär. Ertir günü häzir sistemany ütkötmesek, ananyň. Bir topar basyp alýar, Türkmenistany, gelkäri ýa topar. Bular öz diktatoryny kurup gide sistemany ütkötmeli. Agzyndan demokratiýa çykan o bular. Demokratiýa çykmasa, ýene öňkü sistema. Ananyň meni goýun şo ýere, men şonu istemesem, meni ýallaklar daşyma üýüşüp, hemmelerimi ýalap meni diktator ederler. Seni goýsaňam şeýle bolar. Onu goýsaňam şeýle bolar. Şoň üçin biz sistemany ütkötmeli. Täze sistem gurmaly, şu sistema diň halka hyzmat etmek üçin. Ine şoň üçin demokratiýa diýilýär. Demokratiýa. Demokratiýa käbirleri düşündirýär, demokratiýa bolsa galuboylar. Ýa hemme nimeler ýok, doganjan olar ýazat ýok.
Ol bir Putin'in görýän nemesi. Öz çağızıklaryny ýylyna inem edip pedofil edýär we bütün Ýewropany zaýda. Ine meni köçürer diýerler. Men bayramlarda ahran edip ýörüm bulary. Bütün obyektler gorap ýör. Ol ýagat ýok. Ba arasyna Rossiýadan ýa-ni şu goluboy prosentlary, adamyň içindäki prosentler Rossiýadan köpdär. Ýöne çykdyr, Ýewropany bular nime diýerler? Rossiýany nimeden oklar? Ya Rossiýa gildi diýär. O ýapyk viçirinkalar edýär, ýalňyş edýärler da edýärler. Berde ular ýaldat ba, ýöne bular bir göze düşen oklar aýrtyn edýär, onam ofisial edýär, onam ýa-ni o normalar var, nimeler var, şonu bozanok çyksa kelip urýarlar. Şu ýaly. Şoň üçin demokratiýa bolanda, o da demokratiýa bolanda kanunçylyk, adalatlyk, sen hakyň var, sen mümkinçiliklerin prezident ýaly. İsten zadyň edilersiň. Kanun bolma, pожалуйста, talantyň bolan, hünärmendligiň bolan, ýitin zekiniň bolan, ýitiliň bolan ösüp bilersiň. Maşalaňy ösüp bilersiň. Ösüp bilmedikler, ýygy alanlarda sosial kömekler. Bul ýa-ni durnukly, adalatly, durmuş, adalatly sistema dünýäde. Ine men ýene bir video görkezýän, ýa-ni ýok, video gutorda inni bir efir tamamlady, hormatly watandaşlar. Men sizden haýyş edýän, öz pikiriňizi ýazyň. Näme pikir edýäňiz? Serdar Taganow konstitusiýany bozup, bizim aktivistlerimizi ýa-da watandaşlarymyzy allap, 40-njy madda esaslanýar, o maddada da bizi açyk protestler çykmagyna, ýürüýüşler etmäni, manifestasiýa, miting etmäni hakymyz barlygyna esaslanyp, bizi gorkuzyp, kanun bozup, bizi şantaj edip, bizi basyşlar eden adamy cinayete çekmelimi? Çekmeli bolsa, eger Serdar Berdimuhammedow kanun esasynda öz käpilligini suud etmese, konstitusiýaň käpil bolmasa biz näme hereket etmeli? Sizin pikiriňizçe, ýanyň kommentariýada sizin dolu hakyňyz var istenip pikir ýazmana. İstenip pikir ýazman, absolutno. Dolu hakyňyz var. Ýalňyş bilersiňiz. Dogry adam ýatyp bilersiňiz, bize öwrüdip bilersiňiz. Şoň üçin sizin kommentariýaňyza garaşýar. Ol kanun bilmeyenler bar yok bolun diýinde kanun esasyna ýören. Bolmasa olaň strategiýasyna, olaň ýa-ni yktyýaryny düşdük, bizim kanun bolmaly bolýar. Şunkune biz MHM işgärlerine kanunlary öwretmeli bolýar. Fransada oturan opozisiýoner Murat Gurbanov Türkmenistanyna jogapkärçiligi ýüris hökmünde MHM işgärine, ýa-ni işgärine konstitusiýany düşünürmeli bolýar. Serdar Berdimuhammedow näme diýip şol ýalykly iş alýar? Näme sebäpli şol ýalyklar gelip kanunlar bolup bize ýa basyşlar edýär. Näme sebäpli? Siz ýa işa näme dogry alýaňyz? Ýa-da iş alanynızda konstitusiýany bozýaňyz. Näme sebäpli? Ine şu ýaly ýagdaýlar Türkmenistan boýunça. Şunuň bilen hormatly watandaşlar, men öz gepleşigimi utorýan. Şu kommentariýada, şu videoň aşagyna kommentariýa ýazyň. Başga da şu ýaly meňdeş ýa-ni wakalar bolsa, ýa hadiseler bolsa, ýa-ni biz derňek geçerdi. Biz MHM işgärlerini düşünürüz. Polisiýa işgärlerini kanunlar düşünürüz. Biz olardan kanunlar köp bilemdik. Ýöne biz ýatdylar solary. Indik gepleşke çelli hoş sag bolun. Hemmeňize üstünlük arzu edýän we jansylyk arzu edýän. Ýadyňyzdan çykarmaň, Ramazan aýynyň 1-nji bayram gününe, Ramazan bayram namazyna baryp biz üýüşmeli. Şu günden başlap biz her ýa-ni juma namazyna baryp özümiziň badymyzy gökülmeli meçitlere, Türkmenistanyň içinde. Etrap o bolsun, hem ýere barmaly. Biz halk bir millet, barymyz bir, şu duruma karşı biz durgular diýip biz özümizi, birek-birimizi, özümizi şu zatlary gökülmeli. Indiki çykyşlary hoş sag bolun.